Завершающим аккордом недели культуры стал творческий вечер на площади культурно-паркового комплекса Махтумкули Фраги, посвященный творчеству великого туркменского поэта. В мероприятии приняли участие ведущие творческие коллективы страны, а также звезды туркменской эстрады. Искусствоведы и эксперты творчества Махтумкули отметили, что он обогатил поэзию народными формами художественной выразительности и передовыми идеями своего времени. На творческом вечере звучали песни на стихи Махтумкули, отразившие все прекрасное, что испокон веков составляет основу национального менталитета. Anha şu ajaýyp Päkim Paýhat ummany magtymyny Praga ýylynda 2024-nji ýylda maňa da iň bir durmuşymda uly şatlykly wakalaryň biri boldy. Çünki anha dekdüýüniň ödünde gahrman arkadagymyň şeýle-de hormatly prezidentimiz arkadaglyk gahrman serdarymyň aglan eden türkmeniň altyn atry bäýteşiginiň çäklerine geçirilýän Päkim Paýhat ummany magtymyny Praga atly döredüjülük bilen meşgullanýan ýaşlaryň arasyna geçirilen şu ajaýyp bäýteşikde maňa da ýeňji bolmak bagtymy ýeter etdi. Elbetde bu meniň durmuşymda iň bir şatlykly wakalaryň biri. Çünki anamyň bolan ýerine arzu bolýar, arzuwym bolan ýerine anam bolýar. Arzu bilen anamyň birleşmeginde bolan arzuwlar hasyl bolýar. Elbetde arzuwlary hasyl etmek üçin zähmet çekmeli. Bizem gahrman arkadagymyň arkadagy gahrman serdarymyň biz ýaşlara bildirýän anamyny ödäp geljekde milli medeniýetimizi, sanatymyzy ösdürmekde gahrman arkadagy gahrman serdarymyň anamyny ödär diýip ananlarýan.